Türkmenbaşynyň ýaşaýjylarynyň we Abadada din jalyanlaryň en çemetiriň bu ýerde aýdymçy Nazir Habibowyň çykyşyna garaşyp eden tamaty başa barmady. Aýdymçynyň Abadada planlaşdyrylan çykyşy birden ýatyrylypdyr. Bu ýagdaý konsertde tabartadlyk bilen garaşan muştoklarda açyk narazylyk döredipdir. Azatlyň Tebitdäki habarçysy we çeşmeleri bolan ýagdaýlary gurrun berdiler. 4-nji iýulda Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylaryndan we mihmanlardan tat 1500 golaý adam Abadadaky Yelken ýagty klubunda protest geçirdiler. Dip yerli çeşmeleriň biri gurrun berdi we Nazir Habibowyň konsertina 1600 golaý adamyň öňünden bilet satyn alandygyny belledi. Bu ýagdaýdan göne habarly çeşmeleriň söýlerine görä estrada aýdymçysynyň Yelken ýaht klubunda geçirilmeli konserti iň soňky fursatda ýatyrylypdyr we onuň sebäbi düşündirilmändir. Bu adamlaryň gaty gaharyny getirdi. Klubyň administrasiýasy konsert togtadyldy diýip, howpsuzlyk we polisiýa wekilleri bilen bilelikde oglan etdi. Halk birden Nazir diýip gıýgyryp başlady we ellerine iýilen zatlary klubyň iş dolandyrjysyna tarap okladylar. Naziri getiriň diýip gıýgyrdylar. Dip ýene bir Türkmenbaşyly çeşme gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşen şahyatlaryň söýlerine görä, şol ýerde bolan polisiýa işgärleri we klubyň gorakçylary goşulmakdan saklanyp ençemesi gitmek bilen bolupdyr. Bir sagatdan soň şol ýere güýçlendirilen polisiýa bölümleri uğradylypdyr. Şäherden gijikdirilip tagat aksam 10 golaý konsertiň togtadylmagyna gaharly adamlary daratmak üçin Türkmenbaşydan polisiýanyň awtobuslaryna ýaragly polisiýanyň ýüzi maskaly bir topary gelip adamlary zordan dargatdy. Dip bu ýagdaýy görenleriň biri gurrun berdi. Türkmenbaşyly çeşmeler konsertiň ýatyrylmagy netijesinde baran adamlaryň çeken madde ziýanyndan başga transport kynçylyklaryna hem duçar bolandygyny aýtdylar. Adamlar gaty kösendiler, giýje awtobuslara ýetişmän Abadadan Türkmenbaşa piýada gaýdanlar hem boldy diýip Türkmenbaşyly ýaşaýjy aýtdy. Konsertiň ýatyrlanlygy barada maglumatlar sosial mediada hem peýda boldy. Şenbe güni çap bolan we gysga wagtdan soň aýrylan postlarda Yelken ýaht klubunda Habibowyň konsert geçirmek üçin resmi ruhsatyň we ähli resmi namalaryň bolanlygy aýdyldy we klub resmilerinden şikaýet edilip prezidentiň adyna video ýüzlenmeler çap edildi. Konsertiň ýatyrylmagynyň sebäbini häkimet wekillerinden anyklap bolmady. Azatlyk radiosynyň Yelken klubunyň wekillerinden we aýdymçynyň ýakynlaryndan tesbir almak boýunça tinançyklary netije bermedi. Habarçymyzyň söýlerine görä aýdymçynyň muştoklary konsertiň ýatyrylmagynda prezidentiň garyndaşynyň eliniň bardygyny çak edip Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýegenleriniň biriniň Habibow bilen Yelken klubunda birnäçe ýyl mundan öň dawalaşanlygyny ýatladylar. Ady belli Türkmen estrada aýdymçysy Nazir Habibowyň ady soňky ýyllarda birnäçe ýylak köpçüligiň üns merkezine düşüpdi. Bekanun neşe serişdeleri bilen bagly aýplamalar esasynda tutsak edilen Nazir Habibow şu ýylyň mart aýynda prezidentiň günä geçişliginde türme tutsaklygyny boşadyldy.